Salam aleykum hormatly adamlar. Garaşda da baqiyi taraf yurdun baqiy teyadir qırıq hem xabarlar bilen tanıştıran watan xabarlary gepleşmeleşes. Garaşda da baqiyi taraf turkman san döwletimizde alnyp bir karar döwletimiz teýde ýamran galqynşy döwrüni munasib ýörelgeler bilen üstünlik görä başlany. Munyň şeýledigini hepden dowamyna qowa qadaram tutuş aýdyngy bilen 28 fevrallı hurmatli prezidentimiz Qurban Ulberdi Muhammedov yordamadan paytatının kimin vilayatlarning hokimlarning qatnashmonni san ulg'amar qilib novatdagi ish maslahatini kechirdi. Ish maslahatiga qatnashchilar gun tartibini komissiyalar va o'zcha xatovat berdilar. Hurmatli prezidentimiz Axil vilayatini bug'doy maydonlarini idagi ishlarning agrotexnika mo'xtotlarda kimin yuqor xili kechirmaguni o'pchin etmang. Go'g'o sen mineral dokullari bilan imitlandirmang va o'sish suvini tutmang, talalayiq yerni Bu ishlar bilan bir Qatarda vilayeti qovuçu ekşine yuqori derejede tayyarlyk görüp, yerler we zerur qovuçu toqumlaryny DOLU dowlat tayyar etmek barada da görkezme berildi. Döwlet başdan uly Balqyn vilayetini obu hujumly ekinlerni ötürip yetiştirmek üçin bölünip berilen yerleri öz wagtyny sürmek we tekizlemek, toqumlary saylamak hem nowatdaqy ekşi mögtemli yuryty tehnikalary bilen öpçün etmek ýaly agrotehniki şäherleriň uly ähmiýeti eýedigini berledi. Hem bu işleň öz wagtyny geçirilmegini tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz Aqbuğdoyň bereketli ýetirmek üçin agy kinleri mineral dökülnör bilen iýmitlendirmek we ösüş suwuny tutmak işlerini agrotehnikanyň ilmiň talaplaryna we möhletlerine laýyklykda geçirmek barada görkezmeler berdi. Millilizmimiz daşy ulaýatynda ýerelmanyň ekşini üstünlikle tamamlamak ugruny ähli zerur taýdanlar görmek täsirdi. Döwlet başdyrmaz hemmelere alyp işlerini munun meýlegi üstünlikleri ardy etdi. Hormatly prezidentimiziň Lewa ulaýatynda gowuçy ekiljek meýdany ýuwuş suwuny tutmagy, aqpata bermek bilen ekin meýdanyna suw goýberilýär. Beýlelikde gowuçy ekiljek meýdany ýuş suwuny tutmaq işine girişildi. Hormatly prezidentimiz welaýatyň buğdoy meýdanlaryna ýetdigi işleriniň agrotehnika möhletlerinde we ýokur hili geçilmeni öpçün etmek, buğdoy mineral dökünler bilen iýmitlendirmek we ýetiş suwuny tutmak belinin talaplara laýyklykdy ýerine ýetirmekniň zerurdygyny tädi. Hormatly prezidentimiz mary welaýatyna buğdoy mineral dökünler bilen iýmitlendirmek o olary ýetiş suwuny tutmaq işlerini agrotehnika ilmiň talaplaryna we möhletlerine laýyklykdy geçir bildirmek hemem gowuçu ekisini ýokur derejede taýýarlyk görüp yerli gowuçu tohumlaryny möwsüme dowlu taýýarlamak barada görkezmeler berdi. Owluk goza almak möwsüminiň hem üstünlikli tamamlanmagy zerurdyr. Hormatly prezidentimiz gülleň durly görüşlerini ekmegin paýtatymyň görkünä hasam uly görkoş ýanyny belledi. Döwlet başlarymyz Aşgabatda ýewanglanylan giňgermli ödgürt bilen geljek nazarlayan toplumlaryň ötüşi edigdirli hiyetet bermäge gönükdirlenýän nuktap şäher hojalygyny, jemaat gullyklaryny idaqdarlik kiamilashtirmak, olong ishna salin tehnologiýalary ornaşdyrmak oinshu, ishlan kimisha gode utsulukta taqlan Hürmetli Prezidentimiz, beden <imitation> eýe taýmak maksadymyz dyn adyk bolşlugyny öpjün etmekden, halkymyzyň ýaşajyş durmuş derejesini gowy görkezmekden, ýurdumyzyň himiýa terapiýasyny ösdürmekden öpjün etmekden awaretdigyny bellemek bilen, bu ýerde gaýul edilen döwlet maksatnamalaryň döwlet ýerine ýetilmegini gadanmug hukumany şert bolup durýanyny öçüçekdi. Birinji martda halk maslahatynyň diwanyny Türkmenistan Prezidenti, Milli Geňeşin halk maslahatynyň başlygy Gurban Uğlu halk maslahatynyň Ахыдалры мыйжетиң депутатлары bilen душы гөрли душын баршына гөрüştür. Türkmen döwletiniň ösürişiniň nowataqy tapgyryny parlament tärliň öňündä duran möhüm wadi bellerkitilen. Kimim öňüň ögürleri aralyp maglaslaşyldy. Milli liderimiz ýygnelenlere ýetlenip halkyň arkadağy zamanaty ýylyň ýurdumyza uly joşgun bilen bayramçylyklar bellenýän gününü geçirilen duşyň ähmiýetini aýtdy. Hormatly Prezidentimizň berleşi bu duşyň maksady gadanynyň ösülklärimizi artdyrmak. Kimim öňdä duran uly işlerimiz we ýeňişlerimiz qanunçulyk taýdan berkidmekden awarytdyr. Şoňdan başga da döwlet baştürmez gözwachna şohratly taryhymyz örän erki döwürlerden alyp geldiň döwletligiň biziň milli kadalaryny esaslandyryp geçirilýän dowşun gün tertibine giridilen Türkmenistan Milli Genişligi halk maslahatynyň agdalarynyň we mejlisiniň deputatlarynyň 2020 ýyly bilen alyp barmaly işleriniň meýilnamasyna ösütjekdi. Şu ýyl biz garaşdy döwletimiziň taryhyny ýene de bir örän möhüm senäni, ýagny Türkmenistanyň konstitusiýasynyň kabul edilmeginiň, şeýlede döwlet baýdygymyzyň döredilmeginiň 30 ýyllygyny giňden belli ýetip, hormatly prezidentimiz ýatlady. Milli lideriň näteşi ýaly Türkmenistan konstitusiýasy döwlet baýdygy milli buýsanjymyzdyr. Biz bu ýygymatlyklarymyzda watançylyk duýgymyzy artyrýan, döredijligi we zähmet joşugyny hyzlandyrýan mukaddeslikler hukmyna aýratyn hormat goýýar. Döwletimiziň we jemgyýetimiziň Herewre şahsyýetim bähkiýetleri nazary almaq bilen biz döwrüň talaplanan laýyklygyda milli kanunçylyk binyadymyz kimişe kämilleşdirip durýatyp, hormatly Prezidentim üçin aýtdy. Türkmenistan milli gärişli halk maslahatyny ömej jetirýän halqaara hem parlamentar işini daşary ýurt döwletleriniň parlamentleri, halqary guramalary we Şolsanym Birleşen Milletler guramasynyň döwlet birlikleri bilen gatnaşyklaryp güýçlendirmek we ösdürmek we şu işi maksada gönükdirip dowam etirmek zerurdyr diýip döwlet başlygy medaýetde milli Beterap döwlet medeniň halkara başlangyçlaryny goldamagy möhüm gurallar bolup tirýär. Anyk siýasaty ölçegleri Sağdyn öňki geljegi umumy ykrar edilen we hemiller düşündirilýän enhan gümmetliklärini esaslandyran bu işde biziň taýýarlanan halkara gatnaşyklarynyň dialog parahatçylyg kepili aýatly TDPP-mez iň dünýäde durmuşeçerliýe. Soňra-da hormatly Prezidentimiz Milli Genişlik Halk Maslahatynyň başlygy Gurban oğlu Berdi Mühammedow watanmyzy ösdürmegi taýdan manulan bir karardy döwlet galqynşy döwrüne ýurdumyzyň esasy kanunyň kaidalaryny we düzgünlerini täze zamanyň ruhyny we talaplaryna laýyk getirmek maksady bilen Türkmenistanyň konstitusiýasyny kämilleşdirmek meseleleri barada durup geçdi. Döwlet başlygynyň täşi ýaly şunun bilen baglykdy. Öňde barjy dünýä tejribesini, konstitusiýany, kanunçylygyň kaidalaryny we düzgünlerini ýene döwrgedäk jekmejek öwrenmek aýratyn möhümdir. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galqynşy Türkmenistan 2050-nji ýyllarda durmuş ykdyda taýdan milli maksatna

saylovçular bilen kimişe gatnaşykda bolmaly, şeýlede raýatlaryň hatlaryny ýüz tutmalaryny we tekliplerini ýygdyrly öwrenmeli, olar bilen jigmeşli kabul edişliklerini geçirip adamlaryň günnülük durmuşy kimem isleklerini bilen gyzyklanmaly belledi. Şeýlede kanunlaryň kadalaryny we döwletmeň alparyan içeri we daşary siýasatynyň maksadyny düşündirmek işini dowam etmek zerurdyr. Soňra döwlet milli ykdysadyýaty kanunçylyk taýdan gollamak rigotzaim... meselelerini duşuga gatnaşlan ünsün çekdi. Bazı ykdysady ilmi esaslanan iqtisadi siyaset alparyas da şarqa bazarda beslişi oqiyiple xaritlin ölümçülünü giyingiltmäge ayrı tünün süriyas yurdumuzda öndürilen xaritler bilen içerke bazara dolu öpçün etmäge möhüm hasaplayas şoň urada buğurdy ýüzü çykýan gatnaşyklary düzgünleşdirýän kanunlary kemilleşdirmek we dograwa biýagdaý getirmek zerurdyr diýip döwlet başdyrmyz aýtdy döwlet başdyrmyz yurdumuzda sewtin yer ýer ýüzüniň möhüm ulugly logistika merkezine ugrumyň gazylyp alnyany baýlyklaryň çygmal kenlerini senagat Xitaydan işlep geçmegi, Munun wilegim ösdürmek üçin geň mümkinçilikleri döret ýerini ýygnananyň çekdi. Durmuş ulugymy islenik döwletiň ykdysady we durmuş taýdan ösüşiniň ýagdaýyny kesitleýän yani görkezilen bir ýoldur. Bu ulugym elkin jynowatda ähli raýatlaryň durmuş taýdan awadançylygyny öpçe etmäge gönük törlendir diýip hormatly prezidentimiz bellidi. Döwlet başlarymyz ýurdumyň saýlaw goruş ulugymyny kanunçylyk taýdan gollamak meselelerini ösüp çekip, bu ulugymda-da geň möçürli işler alyp barlyanyny ýetdi. Bizim öňe sürün bay almaya lukmançılık diplomatiyamızı halkara parlament cemiyetçiliğine giyindeni yayratmak ve ona parlament kulluğunu vermek zorundur deyip hormatlı prezidentimiz aytdı ve bu vaqtda milli gençin öngünü anıq wedi piler qoydu. Milli lejrimiz zähmet kanunçuluğunu kemilleştirmek durup geçip yurdun özüşünün yuqori derejesini qadarmaqda zähmet kanunçuluğunun eger ul ehmetrin bardygyny belledi. Sonra döwlet başlygymyz ýaşlar siýasatyny ösüp çekip bizin döwletimizde ýaşlar ösüp gelýän nesil barada ul alady edilýän

millitimiz yurdumuzda beden terviyani ve sport ötürmək yoqori derəəli milli turgunlərmə tayarlamaq cemiyetimə tadın yaşayış durmuş qadələrini ornuşturma qoyunça dövlü siyasatını özü çəkdi yourdumuzun aqsaiyetinin əkli pudoklarını sahli olgomi tədə innovasyon texnologiyaları ornuşturma qoyunçodu maqsat namlin işlər Alpariya sep xmatli prezidentimiz aytdi sonra xmatli prezidentimiz milli medeniyetimi ötürmə qoyunçu uli işlən alınıb barlyanın aytdi milli medeniyet xalqın qalvi halkı, kimim ruhu baylıqdır milli sırmızın beleşi aley milli miratımızı qorumuq baylaştırmaq dünyada vaqt etmək gelcək netillərə getirmək kemən vaqt etmə üçünü zerur işləri geçirməgə medəni diplomatiyamızı dövlə siyasatının mökum uğru hökmünü ötürməgə ayrətini ötverliyə dövlət başlarımız yordumızın o vizena toplumna qanunçuluq taydan qollumaq metelələrini geçib bu qurda amalaşarlarının işlən əkmiyyətini belədi mətəcə yardım və qollu bermək bizin xalqımızın xəsiyyətinin dər an düşüncəsinin əsas ayrətiliklərinin bir dərdəyib xormatlı prezidentimiz sözünü dowam etdi. Qadimdan gelýän bu asly däplerimiz ene tasmyndan galan çağylary aýratyn üns alada bilen gurşap almağa halkymyzy borçly diýe. Beýik aqyllar şahyrymyz Magtymly Pragynyň bolsa şeýle setirleri bar. Ýetimi göröňde güller ýüz bergil, gollar doz bergil, bir gamly göröňde şirin söz bergil, inteni gollary himayet ýagşy. Beýik aqyllar şahyrymyzyň bu wesiýetleri türkmen jemgyýetinde himişe berjaýdyryp gelinni. Şoňura barada çağılır barada kimmi tarafın alad etmək, ulun beden və ağın düşüncü taydın qadalı ötmək üçün amatlı şərtləri dör ötmək, yaş türkmən sallan, bilim almağa, sallu qorışı hüquqlarını öpçün etmək ilan bağlı emirli deyəplərimizi duam edib, bədə bu soru oğları durmuş siyasətimizin mühküm uğru xasabla yasib, xormatlı prezidentimiz aytdi. Bədə gelcəkdə de himayəti mətəc çağıları qollumu qoyunçu xayir səxəvət qadnasının işini giyin əldərs və kəmiləşdirərsib, xormatlı prezidentimiz belledi. O şunlun bağlıqda deyişli qararı qol çekti. prezidenti, Milli Genişin Xalq Maslatın başlığı Urvan Ulberdi Muhammedov'un belleşi yali tədə iyamın talaplarının uğralıp, kanun qanun çıqarış işinin sanalıp geçirilən uğurlar qoyunçu, oylan şoqlu işləm tayarlanın konsepsiyanın etasına qanun çıqarış işini alp barmaq dir urdur. Şunlun bağlıqda devlet başlarımız qanun çoğu keimleştirmek oyunçu 2022-2027 yıllar üçün konsepsiyan işləp tayarlamağın o qavul etmən maqsadı layiq

Gurbany Guly Berdi Muhammedow Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiniň işiniň esasy ugrulary boýunça 2022-nji ýylda bilelikde ýerine ýetirmeli işleň we geçirmeli çäreleriň meýilnamasy hakynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň kararyna gol çekdi. Hormatly prezidentimiz dogşa gatnaşlary ýelenip halk maslahatynyň agdalarynyň we mejlisiniň deputatlarynyň öz öňlerini durýan wezipeleri ýerine ýetirmek üçin tutan we zähmet çekjekdigini berk ýa-da olara berk jan saglyk halkymyzyň bagtiýar durmuşy ugruna xalqın arqadaglı zamanasy ýylyna alp berýän jogapkärli işlerini ul üstünlikler ardyp etdi. Türkmenistanyň prezidenti Milli Gençlik Halk Maslahatynyň başlygy Gurbany Gulberdi Muhammedow ýygnananlary bilen mähirli hoşlaşyp bu ýerden ugrudy. 2-nji martda Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyň ýaraglu işleriniň belen terkirde başlady. Goşun general Gurbany Gulberdi Muhammedow döwlet howpsuzlyk gençligiň nöwbetde akmeje Onu 2020-nji ýylyň fevral aýlaryna Hukuk Gorujy edaralarynyň alp işleriniň netijeleri Mendlili şeýle de miýeji gün tertibine Türkmen döwletiniň howpsuzlygyny üpjün etmek, her we dödümli madden jaýmaýyň binýadyny we işiň kemelestirmek bilen baglyşykly meýileler gerdildi. Mejlis üç gün tertibine häkimetler weňe çagada hat berdiler. Ýurdumyzyň ýa-raýyşlarynyň balansy başdy. Her hukuk gorajy edaralaryň ýaqyn geljegi üçin alparmaly işläriniň esasy ugurlaryny kesetledi. Türkmenistanyň daş gurun syýasetini ýeňe hem howpsuzlygyny parahat we awadan durmuşyny

köpçün 2020 2022 2025-nji üçin döwlet maglumatnamasyny täsdiklemek hakyndaky karara gol çekip, bu ýetminamada belinen şäherleriň täkik we öz wagtyny ýerine ýetirişini bir gözde uçlukda saklamak Milli lizermiz goýrun şikayetli xary doktrinanyň talaplaryna laýyklykdy. Xary bu gurdaky işleri hatym kämilleşdirmegi dowam etmegi mümkindigini nuktady. Döwlet başlanmady garaşdy, döwletimiziň hemişelik bir tarapy hukuk ýagdaýyna berk dünýäniň ýurtlary we halklary bilen dostlukly hoşniyetli qoşuşuşu qatnaşıklarını alp baryanını belledi. Şu maqsatlara esaslanıp bizin qabul edilen xarı doktrinamız urun şiyasetine yedir. Bu strateji kretminamanın düzgünlörünün uğralınıp xarı hukuk qoruji idaralın düzmi munun meylagım idigdirli kemleştirler. Yurdumuzun qorunmaq uquyu xatın berkidiler deyip hormatlı prezidentimiz aytdi. Döwlet hukuk kengişinin başqa da bir neçe meseleleri qaralıp ular boyunça değişli edildi. 3-nji martda hormatlı prezidentimiz Qurban Ulberdi Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarının yürütü vekili Birleşen Milletler Uramasının Merkada Azi üçün öngünaş diplomatiyatı oyuncu Tevit Merkada'nın yol başladı Natali Gerimini qaul etdi. Diplomat iki çək duğuşuqda yolu qoylan ısnaşıqlı netice xidmatdaşlıqı munun meyləgim öztürməng mühküm meselələrini kimim uğurlarına ara alıp masalatlaşmağı dördülən dörü mümkünçlü üçün xoşalıq vələrib xormatlı prezidentimizi yordumudun hükmətini tutuş türkmen xalqini türkmen xalqini türkmen xalqini türkmen 30 türkmen xalqini türkmen xalqini türkmen Qazaqstanda Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterresiň mehirli salamyny we beýşany sene munasibetli gutluk hatyny kimim garaşdy Türkmenistanyň halkyna bagtyarlyk we eger ul özgörtmeler Yolunu üstünlikler barada qy ardy ularyny ýetirdi. Duşuň barşyna döwlet başdyrmyz kimim Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarynyň ýürüte wekili geçen ýylyň dowamyna ýol goýulan elki başdan anaşmak we özleri hormat goýmak ýörelgileri esasyny üstürilýän köp gatnaşyklary potulandyrmagy geljegine degişli bir Kongresi kimim avreli xalqara düdümlün şoltana birleşen milletler uromasının yürü tölüştürlün agentliklerinin tecrübesini o mümkünçülüklerinin ulanmaq arqali sevitte durnukluğu kimim xoopsuluğu putulunurma qoyuncu anıq çeyreleri varatta pikiraştılar. Melilistirimizin öngü sürün dialog para kachilin kepeyli diyen filosofik pikirinin esasini xalqara qatnaşikları insan periwurleştirmek vabatta maqsat namada beyan edilen ilir tutulian orun vajibda gayrat Mün ozi birleşen milletler tertip namasını beyan edilen wüdipleri hem maqsadlary qıwap gelýär. Melelizdirme de Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aýzy üçin öňnäş diplomatiýa Merkeziniň hyzmatdaşlygyny giňeltmekde uly gollaw üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasyna we onuň düzüminiň guramalary häzirki ähli gatnaşyklaryň esasy sütüni paraqatçylygy, durnuklygy we howpsuzlyk üçin etmäň kepili hökmüne gara ýanyň Döwlet başlygymyz dünýäniň iň awreýli düzümläriniň biri Birleşen Milletler Guramasy bilen hyzmatdaşlyk

ýesasyny ören erkin aýdyn himim demokratik ýagdaýda geçirilmek üç ekleder ortaglaşylygy edilýändig belli. Milli we zerbi saýlawlary da şereýyurt döwletleriniň we halkara guramalaryň birnäçe senen Şolsany qaraşdy döwletiň arkalashygynan, Şanhay hyzmatdaşlyk guramatyndan, Ýewropa döwletleriň hyzmatdaşlyk guramatyndan, ki mim türkî dilli döwletleriň guramasyndan synçlyň çağırlanýanlaryna ýaýdy, olary saýlawlaryň öň ýanyna näqp möwsümiň barşyny hem mümkinçiligi Şunun bilen baglykda döwlet başlygymyz Birleşen Milletler Guramasynyň ogurdaş bilermenlerini saýlaw bilen bagly işleri dolu baha bermek maksady bilen türkmen sahnasyna prezident saýlawlaryny geçirmekde yardım bermäge çağırdy. Duşun ahyryna hormatly prezidentimiz we Birleşen Milletler Guramasynyň merkezi Aziýa üçin öňnäş diplomatiýa töwünçe Sewit merkeziniň ýol başçysy Birleşen Milletler Guramasyna agda bolmagyny 30 ýyllyk münasibetli ýene de birek kimim durnuklu ösüşiň bäkidi ýetirilmegine, köp ugurly hyzmatdaşlygyň üstünlikli dowam etdiriljekdigine we pul tolanyryljakdygyna anam bildirdiler. 4-nji martda hormatly prezidentimiz Gurbany Gulberdi Muhammedow ministrler kabinetiniň sanly ulgamar qyly mejlisini geçirdi. Onda şu ýylyň geçen aýyna ýurdumyň ykdysadyýetiniň podoklaryna alyp barlan işleriň jemler jemlenildi. Degişli ýol başlygyň hatawatlary deňlenildi. Kimem döwlet durmuşda degişli beýleki birnäçe möhüm meselelere garaly mejlisä gatnaşlar geçen 2 aýyň dowamyna ýerine ýetirilen işler barada hatawat berdiler. Geçen ýylyň degişli ýöwrü bilen deňeşdirileni, ýöwrümi öňümi öndürýşi 11.10-nyň 7 hormatly Prezidentimiz, dünýä ykdysadyýetine ki, ýagdaýlary kimişe gowy saklamak zerurdygyny özi çekdi. bilen birlikde tehnologiýany ulguma geçmek, derejeleri gutulasdyrmak we paýdaly jemgyýetleri öwürmek, gymmatly haýyrlaryň bazaryn goramak wajypdygynda qawl edip, maksatnamalary we işleri gowy işlendirmegi Hormatly Prezidentimiz döwletimiziň zerur kömegi üçin serişdeler Bäýni ýetgärpdi, onuň ýene-de işliklen aýdygna öwürjekdi. Hormatly Prezidentimiz goldaýdy we qawl etdi, şu üçin maýy goýmak maksatnamasyny gözegöne täzedirleýin däldir, guralar gurmak we ulun maga bermek üçin çärelere çykardy hem, durmuşa zerurdygyny Hormatly Prezidentimiz hödürlenen buýrugy ol çekip, resminamada bellenen ýöriplen talapyny ýetirmek barada anyk görkezmeler berdi. Hormatly Prezidentimiz ýolatymynyň xäritleri we aýdyg önümleriň näçe girä köp satyn almak üçin baýdarlandy hem. Amerikanın halkın giingden sarpedyan xaritlar bilen bu ölüün öpçün edilməinin şeyədən narxlan derəətini gözə uçlü etmək zirur donnuqtadi. Melizirmiz xaritlan eksportının və importının yadayni selcərməgi yoğrdumuzı nəmə önürüp bolcuqtuna anıqlab öz önümlörümüzün beləkı dövlətlərə iverliə məçörün artırmaq çərələrini kesitləmə tavşardı. Dövlət başlamamız bu işlərdə telekəçiləri ayrətin orun deyişlədini beədi. Xmatə prezidentimiz Kanavirus bilən bağlı emələ gülən kədir ki yadaydan uğralib, milli sal uğraş ulgomuni Munun veläm dograva biýagdaýy getirmegi dowam etmeliligini nygtady. Ilim bilim ulgumlaryny kemilleşdirmek üçin näde ýygdyrly işlenilmeler, belenen çäreler amala ulgum ösdürmegi, demir ýollarynyň durkuny täzelip, täze howa mendirlerini gurmagy şeýledi. Elektron hyzmatlar we elektron retminami dolanşygyny ornaşdyrmak zerurda gaýdyrly. Hormatly prezidentimiz täze taryhy ýamda ulgumyň öňüne goýulan nazara almak medeniýet ulgumynyň kimem köpçülükligine habar munun veläm kemilleşdirmek zir urduğunu belledi. Yordumuzun qarışsızlıq yıllarına qazanın üstünlüklərini işçən vaqt etmək vacibdir. Milli Zirmədə mədəniyyət ulğumunun kimim, kimi köpçülüklərini xəbər verişdirişlərinin işinə sanlı texnologiyaları ornaşdırmaq ilat arasında ayrətinim o yerlərini sanlı ulğuma keçmək siyasətini gəngdən düşündürmögün vacibdığını özə çəkdi. Milli Zirmədə içərikə bağları yordumuzun öndürülən önümləri bilan yetərlik miqdarda öpçün etməyin zir prezidentimiz yer kadastrının Pudoqtaqi işlən yağdayını seljirməgi, hemen bu vizipəni ısınuklu yerin etirmə üçün zir ur çərələr görmə utapşırdı. Meleli zirmiz öngdə prezident saylaqlarını ınsı çəkdi. Şunlərin bəyliqda xormatlı prezidentimiz Turkmasani daşarı yurtlardakı ilçi xanələrinə qi o konsulluqlarına qi saylaq uçastıqlarına ses bermən yuqoru zirəcədə qorol moğunun yolu qoyul moğunu öpçün etmə tapşırdı. Şunlərin birlikdə dəvlət başlarımız təzə saylanan Turkmasani prezidentin qatnaşmağına meyiləşdirilgən xalqqarə

edilenler gününün davaralı belenip geçilecek dün ayıttı. Hürmetli Prezidentimiz ediydi enelerimizi, mekruan genin ayılarımızı yetip bu acayip bayram bilen tüy sürükten utlap, onları berk can sağlık, bağıtiyarlık ve avadançılık ardu etti. Sonra devlet başlarımız köp çağalı enelere ene mekru diyen hürmetli adı dakma kakın nakı permanı gul çekti. yerli hekimlikleri şu resmin amanı yerine yitirmek için değişli işleri geçirmek tavşardı. Mecliste devlet durmuşuna değişli başkada bir neçemiyokum meselelere kararlı. Bu olur boyunca değişli çözgü özgürtler qabul edildi. Hepdening dowamyna qym möhüm waqalar arqada prezidentimizning Eylurt bäkhitli döwlet ähmetli işlerining rowaşlanýanyny, watanymyzning ähli wabatlarda ýokury depkinlerde etdi. Yurdumuzda Türkmenistan prezidenti Hudi Pena Dalaşkarlığın sayılı uçlar ve doğuşuklar doğam ediyye. Dalaşkarlığı yurdumuzun her bir ulayetine baranlarına uaqıda işlerine geçirme uçuna sayılı u kodiksine layıklıkta özlerine verilene din mümkünçülüklerden ve hukuklardan peydalanıp sayılı uçlar ve doğuşuklar ve köpçülüklerine haber işlerine mu de demokratik yürürlülü davaranmağının aydın suğut namastarı. Paýtaýtdan käýäkmeniň mekan köşüşüne Aşgabat şäherinden raýatlara teklip etýän topar tarapyna Türkmenistan Prezidenti we Deputatyna daýlaşýarly howdurlanan Türkmen döwrübi interwiu we sport indsulygyny alymy şerwança prorektor hem pedagogik ulumdan kandidaty Hödrunullayfaga feýr Duşoy aşgaba şeýerinin baýtyrlygy tarap häkimlerini umumy bölümini müdiri döwlet başdy. Soňra dalaşgaryň anandan wekili Türkmen döwlet beden terbiýe we sport institutynyň kafedra müdiriniň wezipetini wagtlaýan ýerine ýetirjek syýlap söz berdi. Ol dalaşgary umyň başlanyşlar bilen çykşy diýen gurumçylyk başarnyklaryny görkezdiň ýeşewir ýol başy. Hemde öňdürilen wezipetler üçin bakdy. Ýokary derejeli hunarmen hukmyna hiýet etdirip, iň ýokary döwlet wezipetine şahsy Sonra dalaşgara saylovlung ümyanna maqsat namasının mühim uğurlarını beyan edip, 30 ýylyna siýasatda, ykdysadyýatda, medeniýetde ägirt uly üstünlik gadanyň ýurdumyzy, bundan beýlegi üstünlikli ösdürme üçin ähli taýdalary ýetjekdigini nutdy. Häzirki wagtda türkmen sahasyna maraşlyň almataýdan esaslanýanlary döwlet sewitkemde, pudoq derejeli maqsat namalaryň watanmadan ähli ulgamlarda ägirt uly üstünlik gorum, hemde Hem zähmet ýeňişlerini Şunun men baglykda Nunayev hormatly prezident tarapyndan başy başlanan hemde ýurdumyň ykdysady guwatynyň putulandyrmagy, oňa dünýäniň ösen döwletleriniň hatarna goşulmagy, halk hojalarynyň ähli pudoqarynyň maddi enjamyň binýadynyň we diversifikasiýa esasatyna döwür baplaşdyrmagy, halkymyň durmuş derejesiniň hatam ýokarylandyrmagy gurupdyrlaryny döwürjilikli siýasatym dowam etjekdigini aýtdy. Milli Gengashin <imitation> xalq masadının şuyrun 11 fevralına xormat prezidentinin başqa etmanı geçirilən mecidində qabrı dilən bir qarar dörutun təyədi yamanın qalqın şey. Turkmenistan 2022-2050-ci ilərdə durmuş iqtisat edən milli məxilis namasını gelcəkə 30 yıllə yurdumdun ünlünü duruyan giyin mərimli Şol maqsatlara yetmekte bilimin maddi binyadını berkitmek hemen hiilini yukurlanırmak. Öngde varcay sani teknologları el alan yukur dereceli hünermenler tayarmak meselelerine ulu ünferler. Dalaşkar salı uruş ulgumlu hemde lukmançılık ilmanı, spordu ve siyahatçılığı Munun veregim ısırmak hemde berk bedenli, ruhu taydan sağdan uvakiyemme taraplayın bilimli yaş nesliye terbelebe yetiştirmek uzi pelerini ilkinci nubataqi meselelerin

Duşuqa çıxışıdanlar Türkmen sahani mündan veləgəm əsrmək qonşu milli məqsat namarı. Şorsanına bir qarar dəyur təng təyədəyə əmənən qalqınşı. Türkmen sahani 2022-2022 yıllərdə durmuş əqtisata dən milli məqsat namarı. Üstünlü qlu durmuşa çılmaktı. Dalaşıqarın üstünü ulu cəqəbkərçilik yüklənəyənin belədələr.

Duşoy Türkmenistan'ın İnjiner Tehnik we Uraw Kommunikasiýalar Institutynyň gurulyşy kafedrasyna mugallimi täşrif açyp, daraşgaryň anandalaryny gökere. Türkmenistan'ın Maqt Muradyň näki ýaşary we mesalan Ahal Uraw Etgeňişiniň başlygy Urad berdi we söz berdi. Uly ýygnanlary iň ýokary döwlet wezipetine daraşgaryň zähmet ýol bilen tanıştyryp, ony ýeşigul we ýokary Unguyn başlanyş şeýle öňesreýän jogapkärligi we guramaçlyk ukypy ýol başlanyş başarnyklary berledi. Soňra iň ýokary döwlet hudepetine daraşýar saýlawlaryň öňe ýanaqy maksatnamasyny giňişleýän beýan etdi. Bir karar döwletiniň täze ýamynyň galkynyşy Türkmenistan 2020-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmegi milli maksatnamasy öňe esasyndy.

Şelik hemen milli kanunçluğu halkara kuulunu umumu ıqra edilen qadilana layiqlata kemiyleştirmayak. Milletimidin ruhu ahlaqı matkana artırmaq teyata tey duwa mitterlar. Ugozgeliifin belli eşyali jordumidin abadanshilinin ve halkimidin bahtiyalarinin uçendilmeni. Watanmidin dünya derecetine ka abrayinin mundun bilagam arttirinmanı. Hemde halkara başanışlarinin illerredilmeni gönüktürlini uri amalashirmaq uyitkusuz duwa İçeri tiyatatda xalq qoclarının əyəkli puduqlarının şorsanı ulu və araqnaşıq nevdqa toplumi, energetika, kimya, kimda yengil tənaqat, qurluşuq, daşınan nitriliyən xaritlən orunutuyan önümçülük puduqlarını münnun verəgim əsirmək. O, tənaqat toplumunun şərəkəmə durmuş ulamının maddi incəməyin biniyadini berkitmək qədəyipələrinin onun çözülməyini ayrətini ünsərlər.

Sonra ögüdege leýf ýygnanlaryň ilaýat hödürlenýän luqmaçylyk hyzmatlarynyň netijeleri we hilini hasam ýokurlandyrmak, bilim ulgamyny kämilleşdirmek, ýokury aň düşünjeli ýaş nesil hemde ýokury derejeli hünärmenler taýýarlamak, milli medeniýeti ösdürmek hemde halkymyzyň ruhy we mätlaklaryna aýyry garamak bilen baglanyşykly sowallaryna jogap berdi.

Duşuklarda çıkış edeni saylaçlara dalaşkarlığın halkımızın abadanışlık derecesini mununun meleğinin yukurlanırmak ve mehriban vatanımızın kemme taraflarını üstünü üpçün etme uğruna tağlarlar etçektikler için uluru huşarlık sözlerine aittirar. Marul ayet hakimlarının meclis sardarlarına Türkmenistan'ın prezident huyipetini yurdundan günlü ortayetinden rayetlan teklifçi topor tarafından dalaşkarlığı hudurlunun Levay Polayetinin maliyy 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 maliyy

Şunungna bağlıqda yurdumda 2022-2022 yıllarda durmuş iqtisata dön milli maqtat namatına mühüm orundegi Milli iqtisaitinde diversifikasiya yol dön ösürmök, telekeçirgi qorlu vermök, dünyan ünda varcid sikhnologlarna kemim encamlarna ornaşılma qonşu, verur şerhtlari dörötmök, yurdumda nga bar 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 Yurdunda da daşary siyasaty bardy bolsa, Türkmenistanyň prezidenti Hudi Petrowna daşary öýdara beýkitli. Halkara hyzmat taşygy hemme tarapyny ösdürmäge, döwletmedeň dünýädäki belent awrayny mundan beläge potrunurmagy gönükdirilýän ugry dowam etdirjekdigini Bir janja fäylawçylygyň soawadyna jogap berip fäylawlygyň ýa-da maksatnamasyna esasy oýlarym. Hüsusan, ýangy janly gatnaşyk toplumyny diwersifikasiýa çalaşdyrmak, uwy hücregyny diwre gaplaşdyrmak, durmuş ulgamyň işini kämilleşdirmek, medeniýet fälyp oýuş alamly bilim ulgamyny üýtgetmek, hem hukuk bilen Duşun, ahernä Türkmenistan Prezidenti bolup ýetende daşgära atawat bermede we paýlyqly ölige çagtaña derejesini yok kolunurmak uğruna tağallatını kaygırmacak da ona inanırdı. Çıkışıdan sayla uçları milli genişin kalık masadının tarih meclisinde kabul edilen bir karar durutun tədiyi yamının kalıkınışı. Türkmen 2022-2050 yıllarda durmuş iktisata dönüştürmeyen milli maktat namatına layık oldu. Kalık mıdın ruvaşını khatam arttırmak, hem de diyarmıda üstürme uğruna yerine itirleyen işleri münafip koşun koşuşuk tuklarına anan bilirdiler. Günün ikinci yarımında bu yerde en yukarı devlet vazifesine Mari Ulayatı'ndan rayetlang teklifçi topar tarafından Dara Şiyarlı Hüdürlü'nün Turkmenistan'ın devlet energetik insidunan Qayetadın dikerdileyen energiyanın çeşmeleri ılmı önümçülük merkezinin direktörü Qaqiyyirli tarifin sayılı uçur ben de uçur bollu Turkmenistan'ın ılım ve bilimi işgalarının kardeşler arkadaşlarının Mari Ulayatı'nın Yorutun etrafındaki

Sonra Türkmenistan'ın prezidenti Hudi Petana Dalaşgar Sarif, Sayrolu'nun ümiyana akı maqtat namas 30 yıllı yurdumdun siyasatta, alımda, bilimdi, medeniyette, obu xujuluğunu kemen beylek pudu kordu. Eğurt ulu üstünlük ulu qadana nane. Kimdi üstüşün tədə tapqarına bir qarar durutun. Tədə yamanan qalqınşı durunu anamli qadamu yanan nane. Şeýlekem ol çykşyny ýurdumyzyň äwrt uly tebiýet we ykdysady guwatyny, durmuş ykdysady maksatnamalaryny amala aşyrmak, döwletiň demokratik hukuk esaslaryny berkitmek, ýaş nesilleri sahalaşykly terbiýelemek, halkymyzyň ruhy ahlaky matkylaryny gorap saklamak hemde baýlaşdyrmak boýunça amala aşyrylýan giýim we çörli işleri dowam etdirjekdigini Hususana durmuş üçünçülüğü uluq we araqatnaşa qurulışıq podoqlaryň aýy özgörtnüleri üstünlikli durmuşa geçirilýär. Owatanaga toplumynyň maddi enjamyny biniýädi, döwür Ýangyç energetika toparmyny ösdürüp döwlet durmuşyna çalyrmagy aýratyn üns berleri, pudagy maýa goýum çärelerini gönükdürmek dowam edärleri, ýerliňdeň energiýa çärelerini ösdürýän baýlarlaryna giňatmak könişi, maglumatda gönükdürlen işleri dowam edärleri. Şununla baglylykda energiýanyň gaýtadan girizilýän çeşmelerini netijeli peýdalanmagy şertona wodorod energetikasyny ösdürmegi möhüm ähmiýete Darajakaryň belleýşli halk hojalygynyň ähelim pudagyň mümkinçiliklerini we önümçilik güýçlerini ýetdileri artdyrmak, önümçilige täze tehnologiýalary alyp goýmakda barjyk gatnançylyklary, dünýäniň iň gowy tejribesini ornaşdyrmak üçin toprumlaryň şertleri amala aşyrmak fail ulungy ýa-naqym maksatnâmeňiň esasy ugruwr Iqtisadiyyatın xüsusi pulunu kiçik we orta tälekçilere döwlet tarapyndan gollaw berilmegi, öňdäki ölen meýilnamalara durmuşa çykmagy ýardam bermeleri, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini mundan beläge gowlandyrmagyna, şäherleriň we owalaryň deşdirilmelerini toplumlaryň esasy döwrüp aýlaşdyrmagyna aýratyny Duşung du amana sarif sayloçlong önümçülük düzümlörnün sena atlaştırmağına bir karar durutun tədi yamanan qalqınışı. Turkmenistan 2022 ci yıllarda durmuş ıptasadı taydın üstürmün milli maqtatnamasının hem de beylaki özgortnör maqtatnamasının durmuşa çılmövlen bağlanışıklı sovallarına coğab berdi. Duşun ahirna in yoxuri dövrut vizipetana dalashgar yurdun prezident vizipetana sayanani yadayna billirlana anami ödümü üçün eqli zirur tagalalarini qaygar macaqtana ananirdi. Duşu ahtnaçajlari qarashadakilarini zikhinli, himi tarapayini bilimli yorbaşilang vikuni ermenlian, yaş nesilnan kemali ilanini, tedi iyamda dövrutu dolandurma uçini uluru, giyin yol açiliyy yol açiliyy yol Xalqara dinanlar ünnatiyyatli xurmat prezident bilan adından pul sovgatlarının qoşuluş davarları yoqurur ruhunatlıq vəsəniyə. Davarları watana xurmat prezident bilan beyik özgörtlərini çəksiz şartlarının öz borçlu beyanlı urliyə və çəyərlər yurdumdan əxli küncəklərini giyin

Milli liderimizden <imitation> yol başlarına durmuş açılayan üstünlüklü siyaset neticetinde yurdumuzda adamdan abağıt yer ve abadan durmuş için kim şeritler dördüldü. İnerek ululara hormat koymağın bir niyadi. Maşkalağın bilinç abrayının saklanmağına ayrıtini ehmet verliyem. Hedir düyüplü öz ürünlerdi ürünü büdeyip öz münasip duvamına eyvollü. Hürmetli Prezident we ýerginlikde aragatnaýan weýranlaryň ýurdunda ýaşaýyşda möhüm ähmiýete eýran ýaşaýyşyň hilawaty eler tutulýan ulary amala aşyrmakda. Kimme ulanyň faryşly öçüşini wirus ýaýratýan ululy. Bayramçylyk şäherleriniň giňgerme äýratyn beýlenmäýär, munafyplyklara, dabaralara we nändir goýulýan hormatuny uludygym. Güýçli ruhy mazmun jemleneni. Uly beýlen tiräýetligi hem watançylygy terbiýelemekde uly ähmiýete Bu ululy şäherlerde öz beýan tapdym. Dabarlardaki ruhu vinatlik halkımdan midemed ağzı veyelavne bütüvrunu alamatlandırıya. Halkarı dinanlar unnun ün yanına tutuş yurdumda oyunca bayramçılık çerilerinin dürlü uyuşkundu bol mağayı bağıt hiyar durmuş badan aydın nışanlıdır. Diyabe ura pulsa uotlarının dürlü yaştaklara, dürlü kardaklara gouşulmağı ehmiyyetli çerilang bir bollu. Bu yi çerilere ayargaylara eagurt ulu. Dürlü törecetinde ulu ünferliyan anan suu tamatana urlu. Davarlarda bağıtiyar durmuş için hormat prezidentu da hoşalığın senasına öwrüle. Halkara dinanlar bayramının giyinden belleniyen günlerine hovanlarlığa meyata şağlara kemai tölme konşu, kurbanı gulü berdi Muhammed Badanaki hayırsa xavut qanatanan, yurdundan umum bilim ve mektebe çenet şağlara idaralarına, yurdundan senaya toğurluşuk önümçülü ministerlığının belirikdaki, aydın giyicilere hoculuk cemiyetinin avtomatlaştırlarına ünlü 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 ünlü

Ahalu laýat näkhil garazda hünär menäsibeti bilen Hollanderland şäherleri uluryx welentlide beslenip. Uluryx welaýat hykmlygy demokratik partiýasynyň Göktöpetra komiteteti kardeşler arqalyşlaryny welaýat birleşmesi tarapyndan gurulyp, agrar partiýasynyň berkin welaýat komiteti demokratik partiýasynyň welaýat komiteti ýa şärgürümü tarapynan geçirilän şäher bayramçylyk bilen bagly bolýar. Balkın layet gümrük xanesinin geçiren masadi ət yaşanır şaqınnaqı qanun vilən bağlı olub, olu bayramçılıq çəyərələri vilən tqoşdayib. Şəyli çəyərə vilayet migrasi müdürlüğü tərəpindən əm geçirilib. Daşod vilayetində bayramçılığa vaşlanan davarları yoxur qalqınış məqsus vorlib. Yaşar qorumusunun vilayet həkimlərinin qorumuqın naqı çəyərələr xəmmilərə şəyətləq paylədi. Levab vilayetində geçirilən bayramçılıq çəyərələrini iyiçin xəsiyyət məqsus vorlib. Vilayet həkimlərinin yaşar qorumusunun qorumuqın naqı çəyərələrdə batiyar durmuş. zenanary goýulýan hormat öz beýanyny tapdy. Halkara zenanary güni münasibetli Maryş şäher häkimliginiň ýaşyr guramasynyň Maryş welaýet, Maryş şäher gengeşleriniň welaýet baş bilim we medeniýet müdirlikleriniň bilelikde guramaklaryny baýat köşgüniň dawarlar merkezine geçirilen bayramçylyk dawarysy örän täsirli bolup, şeýle çäre Hyderdary ýaýfady naqy mugallimçilik mektebine geçirildi. Hormatilla şerkeler bolsa gepleşimizde hepden duwamyna garaşylyan howa barda yurdumyň gidrometrologiýa barda gullu tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň diqqatyňyza getiriýäs. Salam alek edidiýleşler. Hormatly edidiýleşler, bilşiňizde ýaly türkmenleriň milli ýaly sene namasynyň çarwana urudowry dowam edýär. Mehman adamlar, gelinini bolsa 7-sinden mart 10-syna çenli hepden duwamyna yurdumyň welaýetlerine hem-de paýtagtymyza howa bilen Yani gelecek etten başını ve ikinci yarımını yurdumuz çayını gün vatardın çiğli hova akının arayraşma neticetini diyarımın ahli olayetlerini yakşın yamağını şeyle de hovanın gecelik temperaturalarının durnuqtada yagdaydı bolmanı araşilya hath daqiqi yurdumu balkın olayetini ütkabdiren mutlu hova ol hepten başını ve ikinci yarımını yakşı yagdaydı bu nogarudun demir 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 demir

20°C, grad seçeni 20, maylon mana arasyla. Diarm lewa polaytyny ütgäp duran burtly bol. Hepdan başyny we ikinji yarmyny ýagşy ýagyr. Demirat gunagardan demirat gunatlary ornyp geden tezlik sekundda 7-12 den 13-18 metre ýetýän şimal ýönüşmegine hem de hawanyň temperaturasyny. Gejeren 0.5 grad bolsun, 14 grad seçeni 8-10 26°C, bolsun, 26 grad maylon mana

Gunogarda Nebrat kunatlar <laughs> ornu kediyan tiyle 7 onnan 12-14 metre etiyan shimalun smuyla kemda huan temperaturasnun. Gecelan 35 gradusun 11 gradusun chene mayil, gunizaru 11-13 gradusun 25 gradusun chene mayilun mona Hormat eylashlar, yurdunzga chamar yedisini magnet qaydisasun qoqo qaqo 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 qaqo

Meherwan adamlar şununnyň gwatany habarlary paşymyzyňde ýaz. Bir karar durutung tädeý hem onuň galgın şydy uruny ataw watanymda türkmen san eger haýrwatlarda öçüräseni, eger höwesçilik özünnä bolsa halgynyň bexwediwary. Tüşünkü birini ýurdymyz, döwlet adam şynyr. Hoş sag